Salam, gowy meseleler. Memile hoş geldiňiz. Biziň adresimiz Obýezdnoýda, kenar. Bilýär. Ýa. Uçup gelenok kakam. Ýene nämeler bar şular? 36 aý kredit. Ediladi, edil şu anda biz kredit edip dur, 6 aýdan 36 aýa çenli kreditine berýär. Etdije galja, özüni alyp bolmam, 36 aý kredite. Ejeme aýdylýar, ejeme aýdylýar, ejeme. Akylly bol-ow, akylly bol, oýun edýän-ow, ujum. Sen gowy görýäň, näme alyp bereýin? Şulara komplektimiz bar, kaçtymyz gaty gowudyr, oturyp göräýiň. Gowy eken kaka. Döküne abi. Dökýän ýokmy dökýän? Dökýän öňki döwürde satylýar o kaka jyk jyk edýär ol. Jyndysy ýokmy oğlum? Ýaşym. Goýsana öň tarhuny çyp bara allergiýa berip zilonkadan doldurdym özüňe meňzäp dur-a başga ine şunýa tswetnoýrak zat bolsun-da seret. Uglawoý süýtlemeden bardyr görnüşleri. Uglawoý. Demir gyşarypdyr. Ýo ýo dogan öz bolşy şolar ýaly. Bu üstünde oturan bolarmysyň öz? Kaka men ýatyp göräýin. Ýatyp gör o aradaky. Ýatsana gowy. Ýöne ýeke ýatsaň bir hili-de, aý ýatyber. Ýapyk eken-ä. Ojum. Kaka bir düz gördüm. Ne düz gördüm. Bak bu yana kurdurdun oğlum. Düşündüm düşündüm oğlum. Yzyny öýde görersiň. Öýde ýatanyňda görersiň. Bir ýat göräýdä. Dury düýş görýär. Ýat gaty rahat. Düýşde görýänmi? Gaty rahat. Ýat. Aglama, aglama, joram aglama. Bu gün seniň toýuň, şatlan aglama. Baglama, baglama. Kaka, kaka, ejem çagyr. Men ejem aýtjak sen. Sen näme öýlenenmi? Aý sen. Ay kaka. Ay. Çynym aýdaýyn, menem ýanyňda durup, senden garaşamokdym men be kaka. Ejeme aýdylýar, ejeme aýdylýar. Oğlum düşdüm da ne yaptın düşdü bolýar şunu ýaly Böyle Hasan kalklar tez oğlum. Kalklar tez. Aýdarmy eje? Mejit, indi düýşüme girme, oglum görýär. Görüpdir ýaňa. Kaka bolýar. Ýöre, gowudyjygym, Simba. Ýerine tutdurdyň ha. Mejit. Ejem aýtjak. Şişe alaňzokmy? Doganjygym, aldyk, lezzet aldyk. Lezzet almaga gelmeli, bärik zat almaga gelmeli. Bolýar, bu indiki dalar. Aýtma.